Aydı Muhammedcan, Muhammedcan'dan geldim, doğduğumdan yaş doyum belli otururken benim geleceğimi dedim, so dedim, öyle gelir olur, ayıp men mutlak kayda ineyim dedim. Hem de toylamada birin toylamadım, hocamın beri ort bilen ineyim. Umar mara bugün Türkmenistan'da taşırdı ulutlarımın adını ayda ödüm deyip yalan Kerimcan yaş toyu. İneyimiz yaş uluk vurdum, canım ta vurdum Allah'ın beren ömrüm oğudun yaşa. Yurdum karşılartın ine şu dünyayından kâven ayrati mutlu yani. Bir çapak şalayeli. Oğlunlar emme taro. Keşken nemet mi olur yani? Kopçum keşede. Adam sıra gıdalı alır. Değerliğini kovuyor. Ne diyeceğim öyle mi? Emme de adam oldu. Esas adamçılığı. Adamçılığını. Schusterlığını. Aydınlama olur. Filaşma olur. Hasretini. Öğren anlansın kovuyor ya. Esası John Steele ayçını olur ya. Ya, mene çok iş adamı alamı. Hepsini ver diye olduğunu kira ya. Sen karata kadar. Sen kıpır gibi ödün ka men gidelim. Men ki boy küçürek bu ne? Ne diyemiyorum. Neyini? Diyor olmadan ha. Sensin benim yetecek son menzilim. Her sağadım her günüm nuri ömrümün. Gözlerine aşık oldum dünya. Ona baktım görünye bir seni süyen. Mehriban dostlar, hemmeğe salam. Yine edil düğünün ödünde Gayo bilen bilelikte yerine yetiren Ela Gözlerin diyen aydımın snipidini TikTok'a yükledik. Kimiden bir vaatda yükledik. Yani neyem düşünür menne ne prasmotor ne like oldu. Yani Gayo'nun kasir edip otursam prasmotorum normalni, like'larım normal gidip başladı. Onu terede otursam Gayo şu men koyan postuma jalip edipdir. Broca aydım ikimidinki bile yerine yetirdik. Neyem için beydipdir. Şoň eden doğru mu ya yanlış mı? Sizin pikirleriniz bana gıdıklı komentarda belirlen dostlar. Gayo şu men koyan postuma jalip edipdir. Yine dostlar şeydir akbar düşünüşmezlik golluy. Sehoda da düşündürecek gollum can edip canmam alana bilem olayan için beyli video koyup dur köpçülüğe çıkarıp. Sehoda düşünün olaymasa bilmedim. Abi ondan bilem o ne özünü soraymasak özünü tapbalın o. Sen ne yapık ediyorsun o? Çılakta. Ay benim hayran şu dostum Sehoda tapsam aydarın da Gayo gözlep gördüm. Kulakları kellen ardı oturmalı. Aydımı doğruluğuna çıkar ya. Hem ben düşün mehriban dostlar. O ayın 13'ünü, yanvarın 13'ünü 19.00'da aydımın doğru görünüşünü nesip olsun dinleyip bilersiniz. Canınız sağ olsun. Şu açığı telefonda ulaşatıyor. Düşünmek için neme gerek? Bak, düşünmek için fikrin qabat gelme gerek, farkındalık gerek, sadalık gerek. Düşünmek için. Ay bir düşünmeliler o. Düşünmek için hiç adam gerek gel. Asla adamın iki düşünüş bilmeyen oldu, hiç açanım düşünmeyeler. Oldu yani bir kuyulunla adama. Son için her kim yarın tapmalı düşünüşleyen adam. Düşünmek için düşünmek gerek. Bir dinlemeli olyan da. Bir kulak asmalı olya. Dinlep yaşamalı bir şu kavriyadını ayalını dinlemek. Biz de vurdara biliyor musun? Biz dinlemedik de biliyor musun? Şu dinleten kovu olya. Olam sana ervet var edin o. Savurluk neme qaharsan olmalı o akıl gerek. İn qolda adam ara, haketleri bilen, kut ödün bilen ve emme duydama kardeşler bilen adamlardan in ulu ardu ediyen bunu. Toy gününde görüşler. So bir için ulokan bağlı. Toyda görüşelim. Adamlar biz bilenim hem ise toyda görüşmek ne diyettim. Toy edim, toyumda var ali. Ya son yal oynayamay futbolu. Kim bilen yaştırsan şu aydımda var. Bir gen zalla ayar ben bir yaştırman gayra dedim.
Disat ýany da o, ha? Salam hormatly patişklerimiz. Ene şuun yürütü sizin tesirlerdeki ya da soraklaryňyza jogap bermek üçin yürütü any jepalar berlik. Gelin şol soragy any jeparyň özüne bereliň. Näme jogap bererkä? Anna. Şu geçenki yalan gepleşigimizde patişklerimiz şeýle kommentarlar ýatdylar da %80% futbolla ýaşy goşunyp bilen çykyp biljekmi, oýnaşyp biljekmi, ol senden ökdü diýilen soraglar berilipdir. Şoňa senden atlet barmy? Lüboýny getirýän o diýşärler futbol oýnaşmak bolsa. Any jepar bar eken, şoň garşyna çykyp biljekdi. Anna Jepar ýaşy goşunypy duella çağırdy. Alipa. Futbolla Lüboy diýäňiz. Aýdym aýtmakda kimler ýaş biljek? Yaman ýerge soralar tapýandan. Neme diýär? Nur Muhammed, Neredif Halipa, Nur Halipamy, Nur Janaýda. Baş bilen ýarşmaýan. Bilýärmi? O. Ýene bara şeýle barda her bir gülüň öz ýyfy bolýar. Her gülüň öz ýyfy, her bagşyň, her aýdymçyň öz dinleýjisi bolýar. Şoň üçin men öz garaýşym boýunça pikir edýän ýalňyşlyk hadýan. Şu bagşy bilen bagşyny ýarşdyrmak. Mysal üçin hajyň gapdalyna kime getirip berjek? Biljek. Sesiniň beýikliginde. Dogry dämi? Mysal üçin degen zalla ýar aýdym aýdanna mysal üçin. Aýdyanna bilýän aýdymlar känne. Onu köp bagşyny getirsen şoň bilýän aýdymdan köpsini bilmeden ber. Dogry. Şoň üçin her gülüň öz ýyfy bolýar. Ondan bilinkiler tertirak düşünmesinler. Her bagşyň öz dinleýjisi bar, her gülüňin öz ýyfy bar, her bagşyň öz lawzy, öz tagamy bar. Nur Halipany aýtýar, bagşy bilen ýaşmady. Üýde gat tüýlükle tä tapan göräýdi. Oğudunca mı? Çapı kaydımlı sağlı, ne yapmalı böyle? Dost, meni üýde kiret bel bolma. Ana goğa bar. Mi bollu böyle? Üýde gat tüýlükle tä tapan göräýdi. Çapı koyun küňe tejenli. Mun nereden tapdın, nereli bol? Ay dost, men Orsetden tapdym. Ruski variant. Adın näme adın? Bir aýtdy. Çişim. Asıl adam tam bosku bol. Üýdekiler diýene tawsy aýdaýanmy? Ors bolsa gowjudur aýol. Oğudunca mı ödü? Dost, tok gojudan ýagly jow. Öýdüm, hamilyon ýala. Bir görseň apakçy, bir görseň apkara. Öýdüm bir ýumşaçyk bolýan, tagamjygynyň göräýdi. Näetdiň aýjysyz ady ýokmy? Oğudunca mı? Görüp bolar dost. Ene onu işede ödýärdi otur ýany. Kakras ýagymda kizjek bar. Al barlap gördüňi. Ene ýüregini ýarar howdenmi? Ay çydyň gurrun etýänmi? Başga näme gurrun bolsun o? Lan başga ananar ýalmaýdyňa. Lüboy marketini tapyp bolýar, ýüregiňizde öýdäki ýaly görmeýändir. Sekil görnüşler bar, şo çygdym.